Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň tamamlanmagynyň ideýany 27-nji oktýabrda bellenýän Garaşsyzlyk gününe bagyşlanyp geçirilýän bayramçylyk çärelerini taýýarlyk görülüp başlandy. Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň büdjet işgärleriniň olnar çösüne salgylanyp aýtmagyna görä 30-njy sentýabrda döwlet idara kärhanalarynda şol sandy mekteplerde, ýokary kujaýlarynda, saglyk öýlerinde Garaşsyzlyk günü münasibetli geçiriljek dawaralara gatnaşjak adamlaryň sany düzüldi. Ady sany we goşulan işgärleri 2-nji oktýabrdan başlap iş gününiň tamamlanmagyna 2 saat galynda işden boşadyljakdygy we Garaşsyzlyk gününe gabatlanyp geçiriljek dawaralara taýýarlyk çärelerine gatnaşmalydygy duýduruldy. Bu taýýarlyk çäreleri ýagny marşirowkalar tä Garaşsyzlyk gününe çenlik her gün dowam eder. Oktýabr aýynyň ortalaryndan başlap işgärler iş gününiň 2-nji ýarymynda doly işden boşadylar. Dip adynyň efirde agzalmazlygyny soran mektep muallimi gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä bu taýýarlyk çäreleri paýtagtyň öňkü lokomotiv häzirki Dağdan stadionunda we Aşgabatyň Owshan köçesiniň günorta tarapyndaky boş meýdançada geçirilmeli edilip oňa käbir idaradan azyndan 20 işgär gatnaşdy, käbirinden 50 çemesi adam gatnaşýar. Käbir döwlet işgärleriniň aýtmagyna görä idara ýolbaşçylary Garaşsyzlyk günü münasibetli geçiriljek dawaralara gatnaşjak işgärleriň täze eşik giýmeldigini we onuň işgärleriň öz hasabyna satyn alynmalydygyny hem duýdurypdyrlar. Bize öňkü ýyllardaky ýaly ak halatly geçmersiňiz, her edaranyň öz rengi we şoňa görä-de eşigi bolmaly diýdiler. Eşikleriň renginiň nähili boljakdygyny ýakynda aýtjakdyklaryny we şol eşikleriň Garaşsyzlyk gününe birnäçe gün galynda taýýar ediljekdigini duýdurdylar. Onuň näçe manada düşjekdigi heniz belli däl. Ýöne şeýle çärelere täze eşik dikinmeli ýa-da satyn almaly bolanda aýal gyzlar ortaça 300-400 manat, erkekler ortaça 700-800 manat çykdyjy etmeli bolýarlar. Dip 7-nji saglyk öýüniň işgäri aýtdy. Garaşsyzlyk gününe gabatlanyp geçiriljek dawaralary taýýarlyk çärelerine gatnaşan bu saglyk işgäri öňümüzdäki hepdelerde şäheriň käbir köçeleriniň hem bölükleýin ýapyljakdygyny, şeýle-de Owshan köşkler toplumy bilen döwlet tribunasynyň aralygynda we Olimpiya stadionunda hem marşirowkalaryň geçiriljekdigini sözüniň üstüne goşdy. Aşgabatyň demirýol gullugynyň adynyň efirde agdalmadylygyny soran jogapkär işgäri Azatlygyň ýurt içindäki çeşmelerine bu taýýarlyk çärelerini Aşgabatyň golaýyndaky Ruhawat, Änew, Göktepe demirýol stansiýalarynyň hem işgärleriň çekilýändigini aýtdy. Taýýarlyk çäreleri sebäpli döwlet işgärleriniň takminan öýlen saat 15:00 töwereg işden boşadylýandygyny aýdyp, geçen ýyllardaky tejribeler nazara alnanda munyň döwlet kärhanalarynyň hususan da saglyk edaralarynyň işiniň bökdülmegine sebäp boljakdygyny ýaşaýjylar belleýärler. Geçen ýyllarda da köpçülikliň çäreler marşirowkalar geçirilen mahally haýsy edara bartaň işgär ýok bolýardy. Bu ýylam şeýle bolar. Iň bolmanda saglyk işgärlerini bir şeýle çärelere çekmeli däl. Saglygyňy seretdirmek üçin barsaň Lukman şepagat uýasy çärede diýip ýyzyňa uğradýarlar. Ýani Aziýadany sowduk diýsek indi Garaşsyzlyk bayramçylygyna taýýarlyklar başlandy. Dip Aşgabatly 59 ýaşyndaky Dursun daýda aýdýar. Ýeri geleni bellesek türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda Garaşsyzlyk gününe taýýarlyklaryň görülýändigini wagtyl tekrarlasalar-da bu taýýarlyk çäreleriniň näçe adamyň iş, okuw we din jalyş wagtyny aljakdygy aýdylmaýar. Şeýle-de işgärleriň, okuwçylaryň we studentleriň ýurtda geçirilýän köpçülikliň çärelere mejburi gatnaşdyrylýandygy barada da mesele goz bolmaýar.